Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Amma ba'd. Mesbuq qalan rekatlarini ol vaqtda turmaly, vaqtiki imamning zimmesine secde sahwi wajib bolmadygylygyna mutmain bolsa. Wa bul itminan imam ikinci salamni berenden soň hasyl bolýar. Şonuň üçin mesbuq qalan rekatlaryna ol wagt turmaly, vaqtiki imam ikinci salam bermäne başlasa. Eger mesbuq bilmän salam berse, onda munyň 3 suraty bardyr. Birinji suraty imamdan awwal salam berer, ikinji suraty imam bilen bilkul barabar salam berer, üçünji suraty imamdan soň salam berer. Hemçinan iki am suratlarda şonuň şekilli bolýar. Onda birinji surat berilen ikinji suratda mesbuqa secde sahwi wajib bolan ýokdur. Ve üçünji suratda secde sahwi wajib bolýar. Ha bir tarafına salam beren bolsun veya iki tarafına salam beren bolsun. İmam bilen bilkul barabar muqtadinin salam bermekligi bul bir nadirul wuku suratdır. Umuman muqtadi imamning salamından soň salam berýär. Şonuň üçin eger mesbuq sahwan salam berasa, onda ihtiyat şindayki secde sahwi edilse. Eger imamga secde sahwi wajib bolan bolsa, onda mesbuqa hem imam bilen secde sahwi etmek zaruridir. Ýöne ol mesbuq salam bermeýär we eger mesbuq öz galyn namazyny okuymak üçin turan bolsa, ondan soň imam secde sahwi etjek bolsa, onda mesbuq pes gaýdyp imam bilen secde sahwi etmeli. Mesbuq yani namazynyň awwal tarafyndan bir näçe rekatyndan galan adamga mesbuq diýilýär. Ve sallallahu taala ala hayr halqi Muhammedi ve alihi ve ashabi ecmaîn.